Ratı az düşünyen Näme hakda ýerde boğlanlar bildiňçe müşeýän aha. Ratı az düşünyen Näme hakda ýerde boğlanlar bildiňçe müşeýän Olum näme üçin beýdip syrt dörýä Life gyýdýaly gözüň gyrpsaň syrtarýa Täze Berlinden Mers dostu sürüp görýä 180 milyon bara vurup başarsaňam gülüp göräy Gulp goray Gyýdyňam göze ýene daşarda Senem ýasyk dykyp ýat gyýşarda Bu zaman her kim şıraçı bolsa kızırda Bu şanson aydım edel Yöne kepterler yine okşaşya krişada Unutma gün çıkyandır kıştada Bolsun bolmasın muştoklar Biz yine görüp yazıp gurun meryat Yakin yerde uzaktan Duzoklap Bişir naharını gece kalman ka İşinden bitiren mofan gideli tupan kalman ka Olur islanok bezyanlı belki Sırına maytman kan Dostuna belirki Bu abam meninki Diyen şansım sınıfım tokoyunu gider tilki Olur islanok bezyanlı belki Sırına maytman kan Dostuna belirki Bu abam meninki Diyen şansım sınıfım tokoyunu gider tilki Sorasan bu aydımlarım Näme hakymda hemme zat ve kiş zat Yazgydy biz giş sagat Onam saklar ne amanat ne kıyamat İşte bir ses deyip durga gitbaýy Maňa bolsa diýe gitdi yaz Güýz bilenim mylham tirkeşýä geçse yaz Soğun ýa-da piyaz neft ýa-da gaz Mersya kamaz bolsun köp ýa-da az Bizim ortada şäher başlady sowap beýam orslardy Soğuk pamyk soğuk asfalt mordady Ninja ýaly şarf ortadan Gidip barýar 4x4 ýaly Ýörtkäli uzak gene finişa çort känem Säkel galsa girjeklerim giňisi Tilki ýene etjegini etdi sokup gitdi seni gipnoza Olur islanok bezyanly belki Sırına maytman kan dostuna belirki Bu abam meninki Diyen şansım sınıfım tokoyunu gider tilki Olur islanok bezyanly belki Sırına maytman kan dostuna belirki Bu abam meninki Diyen şansım sınıfım tokoyunu gider tilki Yöne kepterler Bu şanson aydım edel That's how we do. How